Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Tapara assalamu alaikum yaşlar. Wa alaikum Halmurad ağa bağımısın? Var bir tappa. Buyur Halmurad. Yeme tapara bugün 3 tane tema var. Birincisi 6 oktyabr günü 1948 ýylda Aşgabatda ýüz beren yer titremesi zerarly. Türlü maglumatlara göre 200 000 çelli bizim vatandaşlarımız wefat boldy. Olan hatirasyny tutmak, ýatlamak bizim prezidentlerin borçy. Allah jaýlaryny cennetten nesin hemme öten bennelen ruhlary şat bolsun. Ýolup bolar ýaly tragediýa Türkmenistanyna gaýtalanmasyn. Gelecekki nesillerin O Halmurad hatirasyny. şo nemeden jebir çekmedik maşgala adazdır Türkmenistan'a. O hatira onu bilemok retmi Türkmenistan belliyen mi bellen ok mu? O şolary ýalak biziň bir dememiz var, ýagdaýymyz var. O ölüyle işi yok da Türkmenin. Ölüyle işi yok diyen ýalak. O yer titremesinden soňky mazarlyklaryň üstüni tekidläp mikrofon gurup o üstüne tanzih edip ýörler. O nämediginem düşünýänem bar düşünmeýänem kän. O hatira günleri bellenmeli zat. Bunun köp nemede ýatdan çykarýarlar. Ýa-da degerli derecede neme beren oklar. Ýölsünde hilemadyk diýirsin näp filetin. Diýilen bir neme bar da. Ben şu nemelere Pribaltikadaky halka gaty geň alýanlar. Şular ýylda 2 zapar. Öde döwlet neme berýär. Dinç günlük elan edýär. Bir uni ýanky endiler uni neme diýerler. Ýene eýlekini atalar uni neme diýerler. Şu ähli öwliýalara aýlan gülekip o mazarlaryny tämirläp park ýalaklar şularyň öwliýalaryna barsan neme ýylyň dowamynda da seredýärler bolýany şo ikun ýokman ýalak ähli neme Pribaltika hereketde de yol o tebabi adamlar göçýär gonýa ölüleri şu ölün yerlerine jaýlanýar demedilen yerde şolar ýalak bir ölülerine ulu hormat bar da o şolaram bolmasa döwlet bolan ýagdaýlary gaty bir ömür ortaýadan aşagynda bolan döwlet de adat bolan döwlet bolup demeden 40-njy ýyldan 18-nji demeden soň bir 20 ýyl mi 18 ýyl mi döwlet bolýarlar soň onuň neme 41-nji ýyllarda ýene de ortaýadan emesine düşýärler de. Bolmasa şu Pribaltikada döwlet bolan ýeke millet o da gysga wagt 20-25 ýyl döwlet demeleri bar da. Ýöne şu medeniýet bolan soň şular ne dilini, ne medeniýetini hiç tadyny ýitirmän o şunu çenlik gelen millette gen neme bolmasa şularyň dilen bitmeli, medeniýetem bitmeli. Bizden hasken neme aşagynda galanda. Ýöne hemme zatlaryny taklapdyrlar, medeniýetem, dilem. Ölsün tiýlemek diýilen zat bir wajyp zatdyr. Biz nakyllamyzda nemelemizde neme diýär, o şeýle bolmalygyny kabul edýärse, öldün tiýlemedik, birini tiýlemez diýär. Ýöne bizde diýilýär dänin ýöne edilen zat o 40 geçençe, 50 geçençe ayet uyur kaldırılıyor, yatlanıyor, nemediliyor. Yani bizim Türkmenistan'da tarihi
Hat kalmadı. Tarihi mazarlıklarım da yok kalmırat. Ya tekidlenip üstünde parti ekilip yor ya da tekidlenip üstünden bir krayon alıp yaşaşıp görürdü. Yani, şolur yalak nememiz var. Medeniyetimizde bir ya medeniyet yokluğundan ya da bir yanlış bir zat bağlığından ya dayımız var da onu yokuş oldu da o dili alınmağı gerek mükemmelde kalmırat. Yani tapara elbette bu zatlar bar yani görüyorum bizdeki moğollar men bir kulağımda kalanmadı. Aynı şu mazar yitip gitmeli, ne etmeli. Ne baş ucuna daşa moymalar, yoğulun benden suratına moymalar. O neymiş, bulunakmış. O inni kulağın kulağın koronavirüs derhali yanılın benden mazar yok. Onun tekidiyet yani. Bu peşmek yani yelesen o tak toğulup görün millet kolaydı o diyor. Bu yerdeyim var. Acım oldu şeyle. Yani belki meselelere geçtik. Hani bugün kun dün akşam Kırgızistan'ın halk yanım kaça çıktı. Ne için? Sebep yankı geçen dincal şunu Kırgızistan'ın parlament sayıları geçirildi. Yani şu sayıları 16 partiye katnaştı. Kırgızistan'ın 16 tane siyasi parti var. Şolun hemmesi katnaştı. Yani ne için şol partiyelerin içinde cemi bari yok 3 partiye yani yeterlik ses aliyada parlamento var ya. Oranın ikisi şu malki hükümetin ya da prezidentin taraftarı olan partiyeler. Demek halk bu zatlar kabul etmedi, görüp durlar, o falsifikasyon bolup dursa taýdar. Galplyk edilipdir, bülten oklanıpdır, ama indi şoňa garşylyk görkezip halk düň köçe çykdy. Akşamlyk gejede parlamenti basyp aldy adamlar. Bu parlamentde de şolaň ak tamanyna hem parlament oturýar hem prezidentin administrasiýasy bar. Ana onun için weyran edip on portretlerini yakıp indi bu kun şun Kırgızistan'da hem hakimet yok, prezident yok, onu kulak asyan adam yok. Indi şu men hakydamda üçüncü gedek şeyle bolýar Kırgızistan'da. Binemen alamatı bolup bilerse para birinciden görýärmi? Şol halk närazy bolsa indi şol real netije getirip boljak. Halka alacak bolsa da şol real az netije geljek. Biz mesela bizim yaşlar guraması deyip elmeden ayda oturalım ya dönmedi ya yaşlar hükümet ya elektron devlet diýenler. Şular ýaly beýdozgunçylyklaryň öňüni almak üçin ya Türkmenistan'ı dörep ya döredilip biläjek hawas ýagdaýynyň öňüni almak üçin edildi. Kırgız ýaşlar näme talap edýär bu? Bizde lüstrasiýa geçirmeli hökmen. Bizde şol 30 ýyl bäri şol arlap gedegine hakimet başyna gelip beren öňkü partiýanyň nomenklatura gerek geldi. Hazır şu günüm halat ediş komitetini döredipler. Onun içinde de şol öňkü SSR'den galyp partiýany ýol başçylar. Halk ona garşy. Ine bolýanda biz şu zatlaryň öňüni almak üçin öňünden görüjülük bilen ýaşlary ýol bereliň, ýaşlar goý ýurdu döwleti dolanursyň. Ine şulara ýardam edip oturýar. Indi Kırgızlar indi şonu talap edýärler. Täzeden hökümet düzülmeli, ýaşlar gatnaşylmaly, soň parlamentde şu zatlar tasdiklenmeli. Lüstrasiýa hökmen geçirilmeli ýani. Ine ikinji meselesi şuňa öz garaşyny aýtsaň. Men Halmurat ne görüşüm diýerlik ýa demokratiýa bolonda da Badiliýadan taýlaw edilýär 16 partiýa azat däle 16 partiýa taýlaw atlaşýan boldy. O ödem soňky nemede 3-nji belki 4-nji nemedir şulaň prezidentleri 3-4 ýyldan udaga çekeni azat şulaň Kırgızlar. O ýöne bir Kırgız jemgyýetinde ýaşaýyş şertlerinde ýa ykdysady nemede bir ullukan ötüş ýa ullukan neme
badip aytmak badır ötüş olun, badip aytmak kıyınla. O Türkmenistan'ın yağdayından goğudur. Yani yaşay şertlerim goğudur. Teviği baylıkları yok olmalı. O teviği baylıkları en garibrak yeri Kırgızistan. Şunu varamazdan yağdaylar Türkmenistan'dan goğu açlık yok Türkmenistan'da. Türkmenistan'da hem mezadı bolun vaktinde açlık oldu da. Yönü yani devlet kuruluşu katı önemlidir. Şu an Kırgızistan'ın büyüklü, oturuklu devlet kuruluşu bolon oldu. Birinciden yani saylovda şularıyalak yani hile rahat bolma mümkünçülüğü bolmadı. Şu minimum olurdu. Yani devlet sistemasının içine giriyor. Saylov nemesem, düdüğünüm, şertlerim, o cevapkarçılığım, devletin bir en esası kuruluşlarının biri, yani saylov nemesi sistemi. Yani hükümetin başındaki partiye olsun ya da grupa olsun, şolar şoňa täsir edip bilýän bolsa diýmek ogurama yok. Devletin kuruluşu dogry däl ya yetersiz bolýar da. Saylov demesi yani bir devletin käbeti alakdyr. Tanlyk ykbalyny çykarýan bu devletin. Tanlyktan çıkmalı. O adam hileli, nemeli, neme mümkünçülük bağı olsa demek devlet kuruluşunda bir noksanlık var, kemlik var. O devlet kuruluşunda başka vacip nemelerim var. Yani devletin hazinesi vardır. Yani Merkezi Bankı vardır. Devletin hopsuzluğu vardır. Şu da atlar goşok olsa şular yalak yağday hile olanı halk başka ne emetsin? Köçeye çıkıp o karşılık görkö diye doğru. O hakkını talep ediyor. O ödnemesin enerjisinden yıkya yatya neme diye adam pedaların bolondur. Ben onun tanını bilemok. Kimisi 50 diye, kimisi 100 diye. Bäşizden gowrak adam yaralanypdyr. Ýogalylan sany bir näçe adam diýip aýdyldy, ýöne takyk maglumat ýok şuň üçin. O ben o demesine kän üns vermedim bolun ýöne ýektuk pedaba diýdiler de. Onuň şimdi döwlet ýa-ni bir hukuk prostranstwasyna çykýar da. Ýa-ni döwletiň neme awtoritar nemesi dolandyryş nemesi ortadan ayrılanda havos bolýar da. O bir kanuny ýola salma da bir görül nemedir. O ne oradan çıkıvan bilýär. Onun ne birinji ikinji günü görýärse neme bu krizis. Bu krizde ne edip çıkacak? Ne mesele şu taýda. Şoň üçin biz şu döwlet kuruluşuna üns berýänimiziň esas sebebi şular ýalak havoslardanam. Yani hileden ya beylekiden daşta olur ya bolmasa yani parti diýilen zat o gerektir, köp partilik gerektir. Yani köp parti bolonu bilen hemmejetiň arasy bolmasy diýilen bir kanun ýok da. Onu diňe düzgün onuň yani nemen şeffaflığı yani açıklığı üpçün edip bilýär de. Onun söz azatlığı var. Söz azattır. O bolmalıdır, hükmandır. Ýöne söz hil söz bolýandyr. Yalan sözem bolýar. Bilem. O ters sözem bolýar. O tökmet sözem bolup bilýär. Sözlen diýerler, söz diýer olur. O bu yani medya bir yarak yalak bir zat da. Urşum şu medyadan başlaya, yaraşığım şundan sözden başlaya. O
sözün jogapkärçiligi bolmalydyr. Söz azatlygynyň gaty ullukan jogapkärçiligi bolmalydyr. Şol o da döwlet guruluşynyň içine girýändir. O söz azat diýip manipulir edip görmek ya da yalan tökmet o zatlaryň hemmejesi korrupsiýadan yeňil zat däldir, belki de agyr zatdyr korrupsiýadan. Urşulun köpüsü şol zatlardan gelýär. Söz azat bolmasynyň hiç şeýhti nemesi ýokdur, bolmalydyr. Ýöne jogapkärçiligi bolmalydyr. Şu tarafı vardır. O inne be bulan inne görýärmi? Inne kırgızlar inne şu bizim şumal düzüp beren zatymyzy bular täzeden ýangadan başlamaly tutýarlar-da. Ýogsa seredip görsek Kırgızstanyň taryhyny inne özüňe maýdy botyň bir 3-4 ýylyň köpet çekene her prezident. Näçe prezident Askar Akaýewden başlap ähirden çalışdylar. Ýöne şolarda da şu düzgüne yetmek üçin şol ýemani şol lüstrasiýa bolmansaň şol öňkü partiýanyň funksionerleri gelip durdy häkimet başyna. Biz şol lüstrasiýa diýemezde şu zatlary aýyrmak üçin jemgyýetde ne diýär? Şol öňkü häkimede Niyaz kompartiýa ýa gurbanlyga hyzmat eden bir topar jenaýetkarlar bar da halkyň bogup saklap. O şolaryň ýene-de häkimede gelmediligi üçin şol lüstrasiýa gerek. Ol halkyň garşyna edilýän zatlar. Ine edilmese, ine Kırgızlaryň ine orta dediň bir demokratik terde bar ýa 16 partiýaly döwlet. Ýöne şularda da görýän dürli allaw ýoly bilen şol ýeme SSR döwrüniň nomenklaturasy diýip aýdyllar, ýa şol ýol başçylary öz emesini häkimedini saklap durlar da sebäp öz ogurlar zatlar vardır ya işläp oturan işler var şu wagt üçin häkimeden bermejek bol adamlar ine Kırgızstan görýän gün matar Demirgazyk bilen gün nogary garşy goýýarly bir sebäri ýok diýip milleti bölýärler olary. Bizde şu zatlar bolmazmy? Elbetde bolar. Hani çala göğünün bir zat getirseler hani biz bölünecek, ayrılacak ya öyle başıma da olacak diyor. Yani o Halmurat, lüstrasiýa diýilen zat, ýeke biziň ýa köni nomenklatura ýani memede täsiri barada gurrum giden ok. Lüstrasiýa diýmek biziň taryhy, türkmeniň üstünde oynanan bir agyr oyun var. Biz bir döwletiň altynda aşagynda ýaşan millet biziň kökümizden goparylan bir millet, biziň kimligimizi ýok edilen millet. Şoňa biz düşünýärmiz, biziň ägir taryhy baýlygymyz var. Biziň nememiz baýlygymyz biziň geçmiş taryhymyzdyr. Bizi şu taryhymyzdan gopardylar. Biz şu taryhymizi bilemdik, biziň taryhymizi başgalar ýazdy. Bizim şol ýazylan taryhy okap, özümizi düşman edip biler ýalak ýagdaýa getirdiler. Onu düşünemedik. Biz Ors farwatyrynda ýa-ni Ors nemesinde, Sowet nemesinde diýende, o büýüğünde Ors ýatyr. Şoň täsirine ýetişen 4-5 uşak var. O sen isleme, sen dilli giýiren soň, medeniýeti sen içine giýiren soň, sen pikir ediş nemäňe çendem şoňa giýirik gidýär. Şu wagt biziň Sowet nemesinde ýetişen türkmenlerimiz Orsdan kän Orsdur. Ors bunu kabul etmese de olar şu Ors boljak bolup bölüp ýatandyrlar. Ýani siýasy düşünjelerim şondan geçýänlerdir. Şu wagt käbirlerine tiýin edýärse, ol 2 tanak, 3 tanak diplomly bolup biler. Ýöne siýasy düşünjelerini çenli, şo kalibryň nemesiniň içinden hemmesi waýdamak agramly bölegi çıkıp bilýän nädir? Düğün gurrun ettik ikimiz. Yani pan-Türkizm barada. Evet, kazanma.
O yani bu demen tarihin bir küçücük bölücüdür. Bizim üstümüzde geçirilen zadın oynulayan oyunun. O hiç kim Pan-Türkiye'nin söğünçlüğünü bir dine üstümüzden yürüdülen siyaset demesinden özümüz anlayatsa. Bir ervet bir adam ip görün yalak zat deyip hata veriliyor da. Yok biz öz Türkmenliğimizden bizim geçmişimizden bizim utanacak hiç saadımız yoktur. Bizimki alak renkli, bay, tarihli millet katı kendidir dünyada. Biz şun nemesine dayanman bir millet bulmamız da mümkün değildir. Şu atlara yankı üns verilen nokta. Yani şimdi verilmeyenler 10-20 milyon son başka medeniyetlerin içinde olup düşünenler. Yani Türkiye devletlerin bir iktisadi birliğine bir ulu düşman gözüyle karab biliyorlar da. Onun adına Pan-Türkizm diyorlar. Pan-Germanizm neymiş bilen o. Pan-Slavyanizm neymiş bilen o. O değerlik böyle oluyor. Onun derroğum klişe takıp seni bir adam ip görün, bir düşman yalak demene diyorlar da. 5 tane ya 7 tane Türkiye devletinin iktisadi birliği yani Osmanlı İmperiyası'nı yerine getirmekmiş. Ne bulun nemelerim şurada. Osmanlı İmperiyası bizim tarihimiz. Yani Britanya İmperiyası'nın dünyada kolonyaları bolun Kovdan'ın Osmanlı İmperiyası eline kolonya sakladık demesi yok. Şolun yankı Britan ya da Fransız kolonizatörleri yalak cinayet eden yerim yok tarihte. Olur kuvvetli tarih neden bir neyim için tarihimizde utanmalı. Onun bu türlü yankı beyleklere yaran ok diyeyim. Şolun nemesine yankı düğdüğünün aşağını tanz etmemiş. O bizim millet bir de. Bizim bir tarihimiz var. Tarihimizde bir özümüz yazmalı. Biz yazmasak başka bir yere yazıp şolun nemesinin aşağında da oynayacağız. O yankı Karabağ meselesinde şu tayik yankı çözümü böyle olmalılar. Biz doğru nimeler diyenlerim var. Bizim dinimizden bir medeniyetimizin anırsı bir o Kızıl Almanya'dan şunu alak. Kızıl Almanya o faşizm zat deyip şuna dikkat bir öğrendirim var da. O ödem şu uğurda spesyalistmişin hükümünde 2 tane diplomum var deyip neme diye de. Kızıl Alman ruhu birliktir. O Kızıl Alman tarihi ten İslam'ından yung yaşı ulur. O milattan yok. O yılım belli değil. 2500 mü, 3500 mü? O Angır'dan gelen mifologiya, şu halk kıyınçılığı nemedenle yethatı baydakları edilen halkın ruhu birliği. Olup ulanlayan yerim var. Onlar yankı İslendik demede şu yağdaya uğra, şu kıyınçılığı uğra baydak hükümünde ulanılıyor da. Simbol hükümünde. Daha da dengeçtirik var. Yine kâvir baydakların yüzünde ajdarha, 3-4 kelleli ajdarhadır ya 3-4 kelleli bir uttur. Olur bolyadan alma olanına ol faşizm oluyor. Yeme o niyazın standartına 5 kelleli bir ut
Hova. Yardım düştü. Ol Birden taptık. bunu yankı ol siyaset ideologiyane metçek olpun her yana çekip görmeli lattel. Yankı Apple neme vardır Steve Jobs. On yankı demesinde alma olanına over firman markası olmalı. Öyle bizim almamız olanında alma olmalı deme faşizm olmalı. Ne? Şolar yalak Urtuluk gıdıklı demeler oluyor halmrada. Sapara onun şutayda Cemlali sebep bana karışıp duran adamlar var da daşadı. Şeyle mi? Yağış yağıp durdu. Benim ursat sorak kayttım. Ha. Bolya halmrat o iyileşler tav olun. Gurrumuzu ne kıyıska kesiyes. O halmrat demen ağan demenine o otunda yağış yağıyor. Böyle vatandaşlar sağ oturun, sağ oturun. Bolya. Sapara sağ oturun. Bolya.